Sekizinji jelese Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň diwanyny açyklamaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň şol diwanynda meňimdäki ýazylan diwandan ikilenji şygrynda Owalkyny aýtman geçdim. Aýtmadygymyň illeti näme? Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýh şu diwanynda bu bir beýik mertebe aryf nagadar aýdan zatlaryny men-ä düşünemak dogrusy. Az adamda düşünip başarjak. O bir zady bilmeseň bilemak diýmekligiň özi pygamberimiz näme diýipdir? La edri nisful ilm diýipdir. Bir zat soralýar, bileňak. Şu bilmeýän zadyňy bilemak diýmekligiň özi ylmyň ýarysy diýipdir. Ozam hassa bir bir diýanat gürrüň bolup millete sen gürrüň berip dursuň. Gel otur, otur şu ýerde. Kemlemejek otur bolýar. Ozam bu-da bir ulakan mesuliýet-de. Özüňden biçip, özünden düzüp, özünden kesip bara hem bir zady aýtsaň, ertir kyýamat güni oňa jogap bermeli. Ony şu taýdan bilmeýän zadyň hakynda bilmeýän diýip goýmaklyk gerek ýa. Ine kem Şahyr rahmetullahi aleýhiň aýdan şygrynyň yzyny alyp gideýli. Mert ogludyr oldur, mert ogludyr ili ýazar desterhan diýýär. Dogry söz üstünde berer şirin jan, Ömrün ötür, diýmez bir ýalan, Jehd eýläp ýalan söz aýdaýjy bolma diýipdir. Mert adam kim diýipdir? Ki ile iýdirsin diýýär-de. Iýdirmeklikde-de näme möhüm? Niýet möhüm. Allah Tagala razy bolsun diýip, Allah Tagalanyň bendelerine sylag etmekdir. Mert ogludyr, ile ýazar desterhan, desterhan ýa saçak aýtýar. Dogry söz üstünde berer şirin jan. Mert ol bir adam ki dogry söz bir aýdylan gürrüň bar Hudaý Tagalaň aýdanyna görä, Pygambaryň aýdanyna görä, şerigatyň aýdanyna görä şol dogry söze jan bermäne şol adam razy diýýär. Şoňa mert şol adam diýipdir. Ömrün ötür diýipdir. Diýmez bir ýalan. Mert adam şo diýipdir-de. Hiç wagtda ýalan aldamar diýipdir. Elbetde bir aldamana bir jaý ýeri bar. Onda aýdypdyr näme diýýär? Jehd eýläp ýalan söz aýdaýjy bolma diýýär-de. Ýagny bir ýerini aldaýyn diýip aldama diýipdir-de. Belki bir aldamaklyga bir delil bolýar käwagtda. Haçan iki nefer ýaraşdyrjak bolýar. Aldajak diýip aldaňa. Belki ýaraşdyrjak bolup aldaýarsyň. Ýa gelýände senden bir zat soraýarlar. Şony soramaklykda şoňa sen dogrusyny aýtsaň, oňa peýdasy-da ýok, zereri-de ýok. Emma ol musulmanyka soralypdy, oňa zereri bar. Bir sin mesail-de bolýar, hamana bir içer maşgalaň ýagdaýy. Şoňa meňzeş hususy meseleleri bolýar. Gelip bir kepçiň biri menden bir zat sorapdyr. Hany, ýalan aldamaly däl diýip, şoňa şoň hususy mesaillerini, etýän günälerini aýtmalymy? Ýok, aýtmaly däl. Aýtmaly däl ýeri bar. Ýa, diýmeli däl ýagdaýlar bolýar. Şony aýtýar. Mert ogludyr, ile zar desterhan, Dogry söz üstünde berer şirin jan, Ömrün ötür diýipdir mert adam. Diýmez bir ýalan, jäht eýläp ýalan söz aýdaýjy bolmaz. Sahaty dil ýüregi hergiz boş bolmaz diýýär. Adamlaryň ýüregi hiç wagtda boş bolmaýar-da, sen ýa iman şonda mowç urýar, ýa weswese şonda tolgunlyk salýar, ýa görseň käwagt ýürek boşan ýalak. Sahaty dil ýüregi hergiz boş bolmaz. Her niçe gynansa göwni hoş bolmaz. Bir birige iki ýagşy duýuş duş bolmaz, ýagşyny ýamana sataýjy bolma diýipdir. Bir buýruga Iki ýagşy duş bolmaz diýýär. Ýa şu wagt namaz oky diýýär. Hudaý Tagala şerigat haýsy bir ýagşy iş buýrupdyr, şoň gapdalynda bir gawwa bir teleke bar. Bir buýruga iki ýagşy duş bolmaz diýipdir-de. Haty şerigat taýdan bir zat buýrulypdyr, şoň gapdalynda muzahym bar. Nebsiň sadaka berdirjek ýer. Şeýtanyň dogry durjak ýer. Şerigat ugruna nebs etdirjek ki, hemişe şi näme bar? Mubaryza bar. Uruşmaklyk bar. Diýanat ugurda boljak bolsaň hetmin dikleşip gezmeli. Biziň öz içer ýagdaýymyzda nefs diýiledi, nefs. Nefs diýenler näme? Adamzat türkmen dilinde nefs diýeli adamyň ýüregine diýilýär-de. Kurany taýdan sada suratynda nefsi düşündirmek bolsak, şu adamzady deň ortasyndan bölseň, şuň sag tarapyna iman akyl diýip bolýar, sol tarapyna nefs şeýtan diýip bolýar. Adamzadyň Alla wujudynda iki zat goýupdyr. Wa nefsin wa ma sawwaha Allah Taala kasam bolsun nefse diýýär. Ol zat ike şo nefsi düzeltdi. Bu taýda maksat näme? Ynsanyň ruhy. Ynsanyň ruhunda zat Allah Taala näme diýýär? Iki zat goýduk diýýär. Fe elhemaha fujuraha we takwaha Ynsanyň nefsinde, ruhunda goýduk iki zady. Nämäni? Fujuraha telekeligini we takwaha Hudaýdan gorkmaklygyny. Her kim wujudynda iki zat bar. Bir buýruga iki ýagşy duş bolmaz diýýär. Kad eflaha men zekkaha, Gat'an hoşbagt ol erkek zenan ki, öz nefsini günäden arassalasa diýýär. We kad haba men dassaha, Gat'an betbagt ol adam ki, öz nefsini günä bulaşdyrsa diýýär. Onda şu taýdan şuny bilmeli ki, biziň içimizde nefs bar. Weswese bolýas. Söýmeýän zatlarymyz bolýar. Bu arada bir dos-oglanlaň biri zeň urup Amanlahyň weswese bolýar, näme etmeli muňa diýýär. Men doga etmeli näme diýdim. Weswese bolanda näme etmeli? Doga etmeli. Rabbi a'uzu bike Sure Enbiýada gelýändir. Rabbi a'uzu bike ýa Rabbi Allah men saňa sygynýan. Min hemezati şeýatin şeýtanlaň, ynsyň, jynyň şeýtanlarynyň wesweselerinden. Wa a'uzu bike Rabbi en ýahzurun. Ýa Rabbi Alla, şu ynsanlaň, jynlaň, şeýtanlaryň maňa üstüme töňkelip-de hazyr bolmakdan Saňa sygynýan. Weswese bolýan, ynsanyň duş, şeýtanlar gelip weswese etýär, ýa nebsiň weswese etýär, ýa şeýtan weswese etýär, ýa şeýtanlykly adamlar weswese etýär. Tebigy zat-da, bolýan zat-da. Onuň arada biri diýýär, nebsim diýýär, ýok, ýok, meni weswese etýär diýýär-de. Amal etdirmejek bolýar. Bu tebigy zat da, diýip, bu atdy zat zatda zendigide. Sen şu aňyrdan namährem gelýär, seň eňeňden galdyrjak bolýar, bir atdy zat seň içiňde. Sadaka berjek bolanda içiňde bir zat çekýär. Ýagşylyk etjek bolanda bana hem asylýar. Täçjide oturjak bolanda bana hem sallanýar. Şu haýsy bir haýyr iş bolsun-da, bu da bir tebigy zat musulmançylykda. Bu zatlardan çekilmeli. Arada dos-oglan biri o zeň urma näme diýýär? Ýüregim başga bir zat diýýär diýýär-de. Ýüregim bilen dilim jur gelenok diýýär. Men-de diýdim, seň ýagdaýyň sahabaň ýagdaýy diýdim. Sahaba gelýär, ýa Resulallah diýýär. Dilim iman aýtýar diýýär. Dilim lä ilähe illallah diýip aýtýar. Kyýamata ynanýan diýýär. Jennete ynanýan diýýär. Ýüregim ynananok ýöne diýipdir. Pygamberimiz näme diýipdir? Elhamdülillahillezî radde emrehu ilel weswese diýipdir. Şükür ol bir Allaha ki, şyň işi fakt weswesä baraldy diýýär. Onda günäh ýok o zatlarda. Bu tebigy zatlar şu zatlar. Diniň ýolunda bir tebigy zatlar weswese bolýar. Sahaba gelýär ýa Resulallah ýok ýok wesweseler bolýar diýýär. Oda girip köz bolup gara kömür bolanymyzga bolýar diýýär. Pygamberimiz näme diýýär? Zälike min kemalil iman, imanyň ösmekligi diýipdir. Biz ondan diýanat ýoluny alyp barýarkaň bir buýruga iki ýagşy duş bolmaz. Tebigy zat seni alyp barýanda weswese bolmaklyk, ynsanyň şeýtanyň gelip weswese etmekligi, seni teleke ýol çekjek bolmaklygy, ýok ýok bana ýüregiňe ýagdaýlaryň gelmekligi, hatda käwagt bolýar ýüregiň boşamyka diýendirsiň imandan. Aslem bana hem başga bir zatda, diliň başga bir zat diýýär sen ýüregiňde zat ýok ýalak ýaly. Narahat bolma. Tebigy zatlar. Eýni Pygamber Hudaý salam ýüregini Hezreti Jebraýyl salam iberýärler. Ýüregini mana hem gursagyny ýaryp çykarýarlar. Gyzyldan bolan gap bilen ýuwýarlar. Ýamaşaň arasyna salýarlar. Biziň-de ýüregimizi boşatýarlar wagt-wagt. Imandan, ýagyndan zatdan eýni bir giden ýalakdyr, gitýär hakykatda-da bir wagt. Seň aýtýanyň ýok ýaly. Emma ýamaşadan dolýandyr. Ýamaşa ýene boşaýandyr. Ýene dolýandyr. Bu Allatagalanyň ýolunda bu-da bir tebigy zat-da, bu-da bolýan zat. Indäp ýerme. Diliň aýtýanyny bil. Sežde edip ýatyrsyň, ýüregiň başga bir aýtýar diý hediz. Indäp ýerme. Bir buýruga iki ýagşy duş bolmaz. Hemişe uruş bar, dawa bar-da. Ýagşyny ýamana satyjy bolma diýipdir ýöne. Imanyňy weswese ýene bir zada bermelilerden. Tewekgül ner bolar endişe maýa. Göwnüňi berme her haýsy jaýa. Barçanyň daýanjy kadyr Allaga, Alladan özgäge söýenji bolma diýipdir. Söýenjiň daýanjyň bir Allatagala bolsun. Magtymguly şahyryň hakynda bir ýok ýok goşgulary bejeripdirler bilýäňmi? Görseň manasy ölen adamlar çagyryp diýýär. O Magtymgulyňky däl ol. Magtymgulyň inälekem şu diwany ki meň elimde palança nusgadan ýygnap-ýygnap, aý biziň-ä elimizden gelen zat şu diýip goýupdyrlar. Aňyrda senet dogry özünden ýok ki dogry şondan bolsun. Magtymgula bir zat söýelip bir zat diýilende şony henefi mezhebe arz etmeli. Kurana sünnete mezhebiň duýgusyna görä arz etmeli. Dogry bolsa Magtymgulyň aýdany, ýalňyş bolsa Magtymgula teplenen diýip aýtmaly. Şo ne pygambarymyzyň öz bize öwreden zady şo. Pygambarymyz näme diýýär? Menden size bir hadys ýetdi diýipdir. Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem şeý diýip aýtdy, Alahyny kabul ediň diýip aýtdy pygamberimiz. Fa'rizuhu ala kitabillah diýýär. Kurana arz ediň diýýär şony diýýär. Fema wafaka faqbiluhu diýipdir. Kurana muwafyk gelse meňkimi kabul ediň diýipdir. Wa ma khalafa farudduhu diýýär. Kurana ters gelse hadys terk ediň diýipdir-de. Nädip pygamber meni aldajakmy? Ýok, pygamber aldajak däl. Hazreti Eli razyýallahu anhu näme diýýär? Usul Şaşide gelýär şu gürrüň. Hadys getirýärler. Hazreti Eli razyýallahu anhu näme diýýär? Şu pygamberiň şu aýdanynyň näme manasy bar diýýär. Onda manasy şu diýýär. Pygamberiň ýanyna üç forma adam geldi diýýär. Biri bar mu'min, muhlis, zehin adam. Pygamber bir kep keplände ä, i, o-sy bilen hemme desseje ýat tutýar. Gelip millete täblig edende-de äýni şo aýtşy ýaly aýtýar diýipdir-de. Emma o bir adam nädse? O-da mu'min adam, muhlis adam. Ýöne zehin nä? Pygamberiň aýdanyna düşünýär, manasyny tekmil öwrenýär, üýtgeden-ä kebini. Ýöne alfaz üýtgeýär. Haýt, bärik gel, bärik gal, haýt diýýäň-dä. Mana bir ýöne kep üýtgäpdir. Muny ýalakda bolupdyr. Emma üçlenji näme? Üçlenji Hudaý saklasyn, munafyklar eke pygamberiň jelesesinde ýalandan la ilahe illallah diýip, ýalandan pygambere gidip bar kep baglapdyrlar. Pygamber şeý diýdi, pygamber şeý diýdi. Ýalan hadys bejeripdirler bilýäňmi? Onsoň şo taýda wagty eke pygamberiň hadysyny şeýle bir düzgün bilen elekden geçiripdi barahym kabul edilme bolsa, Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhinde gürrüňi şondan aýra bir gürrüň däl. Allah tebije towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.